Dep bolşaly Gorkutatı atly halkara kino festivalyna atnaşy hormatly mihmanlar Döwlet Medeniýet Merkeziniň öňündäki Gyzyl Haly ýodadygynyň ýörep geçdiler. Bu ýere ýygnananlar çeper we dokumental filmleriň bäsişikleriniň eminlerini şowkuny il çarpışmaları bilen garşyladylar. Soňra Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Özbegistanyň, Russiýa Federasiýasynyň Başkerdistan, Tıva, Çuwaş respublikalarynyň, Türkiýanyň hem-de ýurdumyň wekiliýetleriniň kino rejissörleri, kino aktýorlary Gyzyl Haly ýodadygynyň ýörep geçdiler. Belenşýaly türki döwletleriň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilýän Gorkut Ata atly halkara kino festiwalynyň baş maksady kinematografiýa ulgamyna hyzmatdaşlygy potolandyrmakdan, kino sanatyny ösdürmekden, dünýä jemgyýetçiligini türki halklaryň medeniýeti bilen tanyşdyrmakdan ibaratdyr. Bu içäre türki döwletleri bir katarda Russiýa Federasiýasynyň meşhur kinoşunaslaryň, aktýorlaryň we bilermeleriň gatnaşmaklary bu urda giň gelimli hyzmatdaşlygyň ýoly goýulanyna şaýatlygy diýär. Bu içärenin gadymy Änew şäheriniň 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip yglan edilmegi münasibetli paýtagtymyza geçirilýänini bellemeler. Geçen ýyl Türkiýe dünýäsiniň 3-nji kino festiwalyna Türkmenistan Gorkut Ata kino festiwalynyň estafetasynyň geçirilmeginiň nişany bolan durnuş şekilindäki kubogyna münasip boldy. Döwletimiz kinematografiýa sunugatyny ösdürmäge we ýurdumyzda çykarylýan kino filmleriň görkezilmegine, kino forumlaryň geçirilmegine, türkmen hünärmenleriniň daşary ýurtlarda geçirilýän halkara çärelerine ýygyda gatnaşmaklaryna uly ähmiýet berýär. Soňra ilki bilen Mukamlar Köşküniň sahnasyna ýurdumyzyň teatrlarynyň, dörejilik toparlarynyň türkmenleriň beýik şahsiýetleri barada ýerine ýetiren edebi kompozisiýa eseri tomoşaçylar tarapyndan şowkunly el çarpışmaları bilen garşylandy. Gadymy döwürlerden bäri türkmen topragy medeniýetiň, sunugatyň, alim bilimiň ojo hataplandyr. Taryhda öçmejek ýylgarlaran beýik şahsiýetler oň şan şöhratyny artdyrypdyrlar. Watamyz Togrulbeg, Çagrybeg, Alparslan, Mälikşah, Sultan Sanjar ýaly meşhur türkmen sultanlarynyň ýaşap geçen topragydyr. Her wagtda şöhratly ata-babalarymyzyň bize miras galyran milli medeniýeti baýlaşdyrylýar. Belenşýaly türkmen film birleşigine Oğuz Hanyň adyny daqylmagy edermen ata-babalarymyza, beýik taryhymyza uly sarpa goýulýanynyň aýdyn sultnamasydyr. Bu bahtiyar milletimiz ak yolları rowan bolsun. Vatan kamil sungotumuz müdüm nowjuwan bolsun. Alkış size, kuvvat size, kahraman arka dağımız, arka dağlı, kahraman serdarımız. Alkış size, kahraman arka dağımız, arka dağlı, kahraman serdarımız. Soňra bir ýerde hormat prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň Gorkut Ata atly halkara kino festiwalyna atnaşylary iýeren gutlagy golly. Gutlagda hususan türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyzyň çuňur pekim paýhasy öňdöňörçilikli siýasaty netijesinde ýurdumyzyň dost soňlygynyň halkara hyzmatdaşlygynyň mekany öwürlerini bellenýär. Mälim bolşaly Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasynyň hemişelik geňeşiniň mejlisinde 2024-nji ýyl Türkiýe dünýäsiniň beýik şahyry we akyllary Magtymly Pragyly gadymy Änew şäheri bolsa Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip yglan edildi. Beýik söz sadynyň dolunyň 300 ýylligi bellenýän Pekim paýhas ummany Magtymly Pragylyň toý dabaralary günlerini Türkiýe döwletleriň wekilleriniň gatnaşmaklaryna Gorkut Ata atly halkara kino festiwalynyň Aşgabat şäherine geçilmegine uly many bardyr. Bugunky gün ak mermerli paýtagtymyzda halkara festivallary, konsertlary we forumlary ýokary derejede geçirmek üçin ähli zirur şertler döredilip, ýurdumyzyň bu urda toplan tejribesi bütün dünýäde ikrar edilýär diýilip, döwlet başçylygyndan gutlanyny talýar. Soňra Türksoýuň baş sekretary Sultan Raýewa söz berdi. Mihman gutlag sözüne Goramanyň kino festival arkaly kinematografiýa bilen baglykda Türkiýe dünýäsiniň gymmatlyklaryny tutuş dünýä görkezmäge we şolar wagtyň özünde bu ýolgundaky hyzmatdaşlygy ösdürmäge çalışýanyny belledi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamydan başlangyz boýunça döredilen Arkada şäherine geçen ýyl Arkadagyň Seher atly halkara kino festival üstünlükli geçirildi.
Bu içeri kino ulgamyna halkara hyzmatdaşlygynyň mundan melekde ösdürmegine ýardym etdi. Türksoýuň baş sekretary Sultan Raif halkara çäräniň ýokary guramaçlygy üçin hormat prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyda çuňur hoşallygyny bildirdi. Soňra sahna dawral ýagdaýda durnok heýkelje getirildi. Türkmenistan şu ýyl bu göçmen şanyny Gazagystana geçirýär. Dawra Oğuzhan adına Türkmen film birleşigi tarapyndan taýýarlanan Gorkut Ata adly video görnüşleriň görkezilmegi bilen dowam etdi. Soňra mihmanlar çeper we dokumental filmlere baha berýän eminler toporlar bilen tanıştyrly. Medeni dialogyň esasy wezipesi medeniýetleriň toplumlaryň köp taraply gatnaşyklaryny ýola goýmakdan türki halklaryň baý medeni taryhy mirasyny sungat we kinematografiýa ulgamlaryna gazanylýan üstünlikleri wagt etmekden giň dörejilik gatnaşyklaryny höwetlendirmekden ibaratdyr. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukanlar köşküniň döwlet tan toporunyň çykyşy milli däp desturlary wagt edýän aýdym saatlar bilen goşup nesilleriň dowamatlygyn alamatlanyrdy. Festival atnaşlarynyň çykyşlary kino sunuwatynyň bu giň gerimli çäresine bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Soňra Gorkut Ata adly halkara kino festiwalyna atlyşan çeper we dokumental filmler, şeýle-de multfilmler bilen tanıştyrýan gyzga görnüşli video şekilleriň görkezilişi boldy. Bu meden çäräniň adamlar gymmatlyklaryny geljeki nesiller üçin taklap galmaga gönükdirlerini aýratyn bellemek gerek. Soňra kino festiwalyna atnaşlar Oğuzhan adyna Türkmen film birleşiginiň surat öçüren filmler barada gyzgaça maglumat berýän video şekillere tomaşa etdiler. Dünya ähmetli giň meşhur çäreleriň we festiwallaryň geçirilýän merkez hökmüne iqrar edilen watanymyzda halkara kino festiwalynyň geçirmegi garaşsyz hemişeli bir tarap Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň berende galýanynyň aýdyň beýanydyr. Soňky ýyllarda Mehriban diýarymyzda dürli ugurlar, şol sany medeniýet we sungat ulgam boýunça ýola goýulýan halkara gatnaşyklary ösüşiň täze derejesine çykdy. Munyň özi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamynyň başyna başlanan giň meşgul özgertmelerini hormat prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýänini has aýdynlygy bilen ýaşkar edýär. Paýtagtymyzda Gorkut Ata adly halkara kino festiwalyny geçirmegi dörejiliginiň ähmetli janrlarynyň biri bolan kino sunuwatynyň muştoklarynyň öýdary tejribe alşmaklaryna we milli medeniýetleriň hasa ýakynlaşmagyna giň ýol açýar. Ählimum özgertmeleriň başyna başlaýjy hökmünde döwletimiz alyp barýan fiýasy ugruny giň gerimli hyzmatdaşlygy we halkara awraýyny pogtalandyrmakda öýdary düşünşmäge ýardym edýän pikirleri, maglumatlary, gymmatlyklary, däp desturlary, anans ygtykatlary hemde medeniýetiň beýleki görnüşlerini alşmak üçin medeni diplomatiýanyň mümkinçilikleri netijeli peýdalanýar. Milli medeniýetleriň we sivilizasiýalaryň öýdary dialogynyň aqlylmaryň fiýasy, ykdysady we medeni taýdan ýakynlaşmagyna aýratyn ähmetiniň bardygyny bellälikdir. Medeniýet dörli halkary we milletleri birleşdirýän öýl boşly köprü bolup, oň dili hemmeler üçin ilýeterli we düşnükler. Dörejilik festivallary we meden şäherler, şolaryň içinde teatr we kino festivallary, dünýäniň dörli ýurtlarynyň medeniýet günleri, halkara ser ýarmarkalary we beýlekler dostlugyň hemde öýdary düşünşmegiň nişanyny urly. Bu şäherler meden gatnaşyklary ösdürmek, halklaryň milli gymmatlyklaryny wagt etmek we baýlaşdyrmak, öýdary düşünşmegi pogtalandyrmak maksady bilen geçirilýär. Diňe şeýle çäreleriň netijesinde köp asalyk medeniýetary dialogynyň iň gowy däpleriniň dowamatlylыgyny gazanmak mümkindir. Kino forumyň birinji güni ýurdumyzyň sungat saatlarynyň şowkuny çykyşlary bilen tamamlandy.